Olarak bu kardeşlikten ben gurur duyuyorum. Onun için hep birlikte arkadaki genç kardeşlerimizle oturan abilerimizle beraber şu sloganı hep birlikte söyleyelim. Zalime Rabia'da karşıyız, Muhammed diktatöre Kürtler karşıyız, Bey'in firavunlara cezaevinde karşıyız geldik bu inşallah. yaptığı işaretle Var olunlar, birlikte beraber bu olunlar güçlü bir bundan şekilde sonra dünyadaki ayıklanalım. hem firavunların inşallah karşısındayız. Esselamu Aleyküm. Assalamu aleýkum watandaşlar, dostlarymyz, musulmanlar. Bu gün Mısyrdaky firavunlara garşy bolan mitinge geldik. Elhamdülillah. Biz dünýädäki hemme zalymlara garşyýyz, mazlumlaryň ýanyndaýyz. Inşallah şony hemme bilip goýsun. Inşallah hemem İstanbulda mitingler başlady. Şu günden başlap açyldy mitingler. Inşallah geljekki bazardan başlap inşallah Türkmenistanyň konsolosynyň önünde, Owganystanyň konsolosynyň önünde inşallah geçireris. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Inşallah asa ýawaşdan şeýdip mitinglere dowam ediberis nesip etse. Barmagyňa janyň sag bolsun inşallah. Garaşyp galýas. Diňe rugsat almak gerekdi. Rugsat alyňlar diýip berilýän boldy diýende. Bu günden başlap inşallah mitinglere rugsat başlady İstanbulda. La yakhşavna hatta Inne fi Misra kuda. La yakhşavna hatta Allah. La yakhşavna hatta Allah. Allah razı olsun. Ee, Suriyeli Sayit abimizden Allah razı olsun. Allah Suriye'de direnen kardeşlerimize gerçekten cezaevlerinde çok zor şartlarda Suriye cezaevlerinde şu anda tecavüz dahi bir işkence yöntemi olarak kardeşlerimize karşı kullanılıyor. Allah zalimleri ve onların destekçilerini kahretsin. Amin. Allah direnen, zulüm gören bütün kardeşlerimize yardım etsin. Şimdi Mısır'dan e, bir konuğumuz var. Sersebil Muhammed Mesut Hanımefendi. Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuhu. Aziz milletim, hormatly musulmanlar, insanlara görýär, watany üçin, dini üçin, gelejegi üçin hereket etdi. Inşallah biz musulmanlar, biz türkmenler hereket etmemiz gerek. Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuhu.